Salam, hormatly vatandaşlar. Men şu videomda size Türkmenistan bilen hopsuz ýagdaýda habarlaşjak bolsam, haýsy kommunikasiýon programmasyny ulanmalydygyny düşündirýär. Vatandaşlarymyzyň köpüsi Türkmenistan bilen gepleşenlerine esasy imo we WhatsApp programmalaryny ulanýar. Haýsy kommunikasiýon programmalary emheme diňläp bilmez. Haýsysy bizim vatandaşlarymyz üçin hopsuz. Ine şu soralara jogaplar men size düşündirýär. Birinji bilen biz bilmeli zadymyz emheme uly sizi WhatsApp we imo programmasynyň üstü bilen anyklap we diňläp bilerler. Sebebi olar imodaky gepleşikleri diňlemek üçin İsrail kompaniýasy bilen işlerler. Türkmenistanyň prezidentiniň buýrugy boýunça jadan olar bilen şertnama baglanyş etdi. İsrail kompaniýasyna imoda türkmen halkyny diňlemek üçin hökümetten halkyň pul şolary tölenýär. WhatsApp ve Facebook'un hocaynlar bir kampanya. Şol kampanya ofisial aýdýar. Biz sizin WhatsApp'daki informasiýaňyzy Facebook'ta paylaşýardy. Mümkin olar başga ýerlerde de paylaşýandyrlar. Ol barada hiç hili habar ýok. Yeni bir zat anyk, haçan Türkmenistanyna imodan ýa-da WhatsApp'tan jany denildi. Türkmen emhemesi hemme gurumlar ýazyp bilmeýär. Ol mümkin däl. Eger hemme gepleşikler ýazyljak bolsa, bu maglumatlar saklamak üçin ummasız uly ýatda saklaş enjam berip, ona jostki disk diýerler orşa. Onu satyn almak üçin we seretmek üçin hökümete gatynmak düşer. Egerde uly ýatda saklaş enjamlary ulansa da, haçanda gerekli informasiýa gözlenen ýagdaýynda bir derek köp wagt sarp etmeli bolýar. Şonuň üçin hemme gepleşikleri ýazmaklaryň hiç hili manysy ýok. Ne de tygşytly, ne de zerurlugy. Emma haçanda siz Türkmenistana imodan ya da WhatsApp'tan ya da günü telefondan jany denildi, sizin gepleşiklerinizi dinlemek için ýürite gözlü programmasyna lavuşka sözler goýulýar. Mesela, haramda, prezident, krizis, opozisiýa, protest, miting ve şuňy meňzeş sözler goýulýar. Haçanda gepleşip gidip durandan, siz şol sözleri aýdanňyzda, şu wagtdan başlap sizin aýtjak geplerinizi kompýuter ýazgy edýär. O enjamlar Germaniýa kompaniýasy ýürüýte Türkmenistana getirdi. Germaniýanyň kompaniýasynyň spesialistleri emheme işgärlerini öwredýärler we olar taýýarlaýarlar. Egerde netije çykarsak şundan, birinji, biz imodan diňlemek üçin jadan İsrail kompaniýasy bilen baglanyş edip hökümetin pulunu harç edýär. Ikinji, Germaniýanyň kompaniýasy bilen şertnama baglanyşylyp, Germaniýadan ýürüýte enjamlar getirilip, Germaniýa spesialistleri emheme adamlar taýýarlap bizi diňleýärler. Şonuň üçin, hormatly vatandaşlar, imo, WhatsApp boýunça gepleşikler diňlenilýär. Siz imo bilen WhatsApp boýunça telefon gepleşiklerini azaltmaly ýa-da düýünden besetmeli. Siz şuňdan başlap Türkmenistana telefon etmeniňizi hopsuz ýagdaýda geçirjek bolsaňyz, biz size Telegram programmasyny ulanmagyňyzy maslahat berýär. Onun üçin Telegram programmasyny telefonuňyza göçürin. Şonuň üstü bilen gepleşip başlan. Eger telefonuňyz gowşak bolsa, gowragyny satyn alymda ulanyň. Gymmat derler. Telegram telefon kommunikasiýon programmasy dünýäde güýçli bazen bilinmeýän ýeketek programmasydyr. Şonuň üçin biz türkmenler şoňa geçmeli. Telegram üstü bilen siz diňe gepleşikler däl, eýsemde öz videolaryňyzy, öz suratlaryňyzy, öz gepleşiklerinizi arkayn gorkman uradyp bilersiňiz. Bir emheme işgäram barlap bilmez, görüwen bilmez, hiç telefon operatoryny barlap bilmez. Telegramdaky gepleşikleri sizden başga hiç kim eşidip bilmez. Egerde kim Telegram programmasy boýunça soralar bar bolsa, bizim aktivist dewlete Telegram çatymyza giриňde şol ýerde administratorlara ýüzlenin. Olar size kömek ederler ve düşündürürler. Telegram programmasyny telefonuňa göçüren soň, şul çagta gelip hemme düşünmeýän zatlaryňyzy sorap bilersiňiz. Telefon ulanışda hasepde çykýan adamlara bizden maslahat. Siz Telegram'a girmek için telefonuňyzda 2 gerekli autentifikatsiýany edin. Ol kyn däl. Biz ýürüýte security dewlete çağdymyzda Telegram'da nähil 2 gerekli autentifikatsiýa etmeli ve başga da hopsuzlyk boýunça hopsuzlygy saklamak meseleler düşündirilýär. Telegram programmasyny telefonuňyza göçüren soň,
şul çağata gelip hemme düşünmeýän zatlaryny sorap bilersiniz. Gaderly vatandaşlar, biz özümizi gorap öwrenmeli. Biz dünýädäki täze tehnologiýalary öwrenip, öz hopsuzlygymyz üçin ulanmaly. Keçuli, daýhan ýa-da şäherde ýaşaýan türkmen umuman hemmämiz ösmeli. Biz özün täze Türkmenistan döwletini gurmaly. Sag bolun.